Baharda köp adam ağlamağa başlaya. Yok, bu aşı duyguçulukdan ya da yılı günlerin şatlığından näl? Bu allergiya. Muňa garşy nädip göreşmeli? Biletiňiz gelýärmi? Onu Türkmen portal bilen galyň. Ağaçlardan, otlardan we dänelerden alınýan tozanlar burnuň akmagy, gözleriň nemlenmegi we bokurdagyň giýjemegi üçin güýçli katalizator bolýar. Şoň üçin hem işçäň tozan mewsimini oň otagyňyza girmeginiň öňüni almak üçin penjireleri ýapyk saklaň. Arasda süzgüçleri bolan kondisionerler diňe bir sowadyjy däl, eýsem howa arasalaýjydyr. Allergiýa mewsiminde süzgüçleri ağzyndan aýda bir gezek çalşyň. Bu tozan ýaly kiçi bölejikler saklaýar. Daşarda iň gowy päsgelçilik 95 respiratordur. Ol amatsız ýöne çydap bolýar. Tozan saçyňyza, deriňize we eşikleriňize çökýär. Eger onu derrew ýuwmasaňyz, hatda öýde de allergen bilen ara gatnaşyk saklarsyňyz. Şoň üçin hem daşarda bolanyňyzdan soň her gün suwa düşüň we eşikleriňizi çalşyň. Ýorgan örtüklerem aýratyn ünsü talap edýär. Eşikleri 65 gradusdan ýokary temperaturada ýuwuň. Bu tozan bloklaryny parçalaýar, allergiýany güýçlendirýän tozan akarlaryny öldürýär. Burnun duzly erigini bilen çaýkamak tozanlary ýuwýar we çeşmegi azaldýar. Şol bir erigin bilen çaýkamagyň täsirem şuňa meňzeş. Ol çeşmegi azaldýar we ikinji çeşmegiň öňüni alýar. Galanan bu wagtda degişli lukmanlar bilen maslahatlaşyp, peýdaly maslahatlary alyp bilersiňiz. Biz size diňe saglyk dileýär.